Ey cemaatler, Hazreti Seyyiduna Aliyyunil Murtaza radıyallahu anh bir derman söz aydiye. Peygamberimizin 4-cü hak halifati. Hulefai Raşidinin 4-cüsü Hazreti Seyyiduna Aliyyunil Murtaza radıyallahu anh. Kerremallahu vecehu. Ay bir hakıl aydıptır. Alım şehrinin gafsı da. Ahbib habibeke havnen ma. Asa en yekune bagideke yevmen ma. Ve abgid bagideke havnen ma. Asa en yekune habibeke yevmen ma. Asıl men şiic aytacak mevzuğum şun sünni del. Yönü şun özünü açıklap içine girip kaş yeki oğul qid iptidai medirseden te danışka ve danışkadan sonra te yuqorqları profesör olayan çeşini yılla ders verilip geçirilse de şu hakıl şu derman söz İnsanların şu zamanına yaşayışını girse kendat hal olacak yönümün üstünden hadir geçecek çünkü asıl mevzu başka yerde. Manası ne mi? Ahbib habibeke havnen ma. Birin qovvarında bir midenni qovvar hatten geçirme deyiptir. Asa en yekune bagideke yevmen ma. Şayet şu qovvaryanın birinin düşmanın olsun deyiptir. Bir oğlanı qovvaryan mı? Bir kıydı qovvaryan mı? Her kim olsun. Bir mizenni qovvar. Allah Resulullah'dan başka zindigin içinde birini qovvarında havardarrak var. Canın, malın, tamam esrarın ona aydıp izni lanet aydışı oturamı. Dostunu qovvaryanın qovvar, bir mizenni qovvar. Bir onun sen düşmanın bolamasın. Bila deslaqı tikesi. İkilinci tikesi ne? Ve abgid bagideke yevmen ma. Başlan ve abgid bagideke havnen ma. Asa en yekune habibeke yevmen ma. Yönü biri bilen urşanda da birin yokuş görsöňde aňry ver goýup bitir urşma deyipdir. Şayet burun dostun bolsun deyipdir. Türkmen gawaý diýenler urş söwüş yaraşmany yer goý diýenler. Urş söwüş yaraşmany yer goý. Urş söwüş yaraşmany yer goý. Birini ýigreneňde de bir içiň sowdup bar ýoklardyň tarafa atma. Dava düşen güllerini, narahatçılık güllerde himme zadi içinden zıngma, musulmançılık ýagdaýda ojra bolmalylar. Çon şayet bir gün yine de açty bolsun, yine de sulh bolsun, yine yaraşmak bolsun, ohan biri-biriniň ýüzüni gözär ýalyk bolsun. Şu dünýede işin şayet düşsün şoňa. Men amzamyň eteginden sen geçmeli diýip, onu bar ýok zorun ona berse, şayet bir gün amza açypdyr, onuň işi şikargere düşsün. Şayet şeheleyin gurrunu erne düşsün burun, ya heleyine düşsün. Ya şu dünýede ya ahirette. Birini adam yigrense de, birini zor yetse de, birinin üstünlü bolsa da, birinin reisi bolsa da bir mizenni de goýmalydyr. Men muňa güýjüm ýetýär diýip, halan jere taýagym oýnasa, taýagym muň üstünde oýnar näçe bir bolmaz. Şayet bir gün işiň düşsün. Yani kıskaca bir gün işin düşünni bir yüzünü gözler ýaly bolsun. Ya şu dünýede şoň menen bir 100% bölmeli bolsa, rahatrak bir agyrlym bir mizenlerek 100% bolar ýanyk ýagdaýda goýmalydyr. Musulmançylyk işi. Ey cemaat, biziň iman ýetirýän musulmançylygymyz şona diýer. Ey cemaat, biziň iman ýetirýän musulmançylygymyz şona diýer. Tarafın bir yüzünü görer ýanyk bolsun.